Üçüncü duyduruş. Ey bi sabır nefsim, geçmişdeki berza eden ibadatlaryň, okan namallaryň bilen baglanşykly çeken kynçylyklaryň, başyňa gelen belalardan ötürü gören görgüleriň hakda oýlanyp özüňi gynnamak, ya bolmasa geljekde berza etmeli ibadatlaryňy, okumaly namallaryňy, başyňa gelme ähtimal kynçylyklar zararly görjek görgüleriňi häzir hyýalyňda janlandyryp, sabır güýjüňi yerliksiz ullanmak akylsyzlykdyr. Senin munuň häki bir akmak serkerdanyň bolşuna meňzeýär. Düşmanyň sag tarapky güýji gelip, onuň sagyna goşulýar, onuň güýjüne güýç goşýar. Ol bolsa esasy güýjüni alýar-da sag tarapa gönükdirýär. Şeýdi we merkezi güýçden gaçyrýar. Sol tarapda düşman eskerleri ýok hem bolsa, ähemmiýetli güýjüni o tarapa urukdurýar, ot aç emrini berýär. Şunlukda merkez bütünleý güýçden gaçýar. Düşman muny derrew aňýar. Onsoň merkeze hüjüm edip, derbidagan edýär. Diýmek, seniň hem bolşuň edil şonuň ýaly. Sebäbi geçen günleriň kynçylyklary bu gün sana rahmet bolup aýlandy. Eziyeti gitdi, lezzeti galdy. Külpetlere hayra, kynçylyklara sowaba döndü. Diýmek bu sende ýerginlik döretmeli däl eken. Gaýtam seni o adata höweslendirip, gaýraty getirmeli eken. Geljek barada aýtmaly bolsa, o günler heniz gelen ok. Şu wagtdan o günlerdäki ibadaty alada edip, gaýga galyp ýörmeň, geljekde az susuz galaryny öýdüp, şu günden dady perýad etmek ýaly akmaklyk bolýar. Diýmek hakykat şeýle, özüňi akylly saýan bolsaň, ibadat babatynda diňe şu günüňi bil. Bu günüň bir sagatyny girdejisi ummasy, külpeti ören uly bolan haýyrly, lezzetli we mukaddes kulluga sarf edýärendi. Şonda şol eziyetli, gaýgy alada lezzetli gaýraty öwürler. Ine ey sabırsyz nefsim, sen anha şu üç ýagdaýda sabır etmäge borçlusun. Birincisi, ibadatlaryňy berja etmekde. İkincisi, günahlardan saklanmakta. Üçüncüsü, başyňa bela ve ter gelende. Eğer aklyň bar bolsa, şu üçüncü duýduruşda beýan edilen hakykata eýergin, mertlerçe ya sabır diýgin, şol üç sabra gaýym bolgun, Hak Tagalanyň sana beren sabır güýjüni yerlikli ullanmagy başarsaň, ol islendik kynçylyklaryň, bela ve terleriň höttesinden gelip biler, güýjü şondan algyn.